Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşsyda baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmäge. Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanynaky hemişelik wekilhanasyndan ýurdumyzyň 2020-nji ýylyň 29-njy iýununda Büýük Guramanyň Baş Assambleýasynyň 75-nji sessiýasynyň başlygynyň ornatary wezipesine saýlanyň barada hoş habar gelip bolşdy. Muňa öde hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň açyk gaplar tiýatratynyň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň hemem dünýä birleşiginiň ýurdumyz bilen netijeli gatnaşyklary hasam putrandyrmaga uly gyzyklanma bildirýäniň aýdyň subutnamasydyr. Büýük habaryň ýurdumyzda Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 25 ýyllygynyň belenilýän Türkmenistan betaraplygyň mekaniýalyna gelip gowuşmagynyň aýratyn ähmiýeti bardyr. Ýurdumyz garaşdygynyň ilkinji ýyllaryna başlap Birleşen Milletler Guramasy hemem oňy düzümleri bilen gatnaşyklary ýygdyrly ösürýär. Milli liderimiziň Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň hemem beýleki awraýly forumlarynyň berent minberiniň öňe sürýän başlangyçlary halkary gollawyna münasip bolýar. Döwlet başlymyzyň Birleşen Milletler Guramasynyň hemem oň düzümleriniň şäherlerini dünýäniň durly döwletleri bilen gatnaşyklary hasam putrandyrmak baradaky başlangyçlary uly ähmiýete eýdir. Şunun bilen baglykda garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň nowatdaky edek Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň sessiýasynyň başlygynyň ornataralygyna saýlanmagynyň şuňgur manysy bardyr. Muňa öde milli liderimiziň halkary derejesinde alyp barýan siýasatynyň bütün dünýäde ikrar edilýäniň aýdyň subutnamasydyr. Şu ajaýyp waka münasibetli hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow hemem ähli türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýar. Eni bolsa hormatly prezidentimiň adyny bilen gutlaw bilen tanışdyrýas, onda şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, gadarly doganym. Türkiýe Respublikasynyň halkynyň adyndan hemem hut öz adymdan sizi doglaryň bilen gutlaýan. Gadymy sivilizasiýanyň taryhy, medeni, dili hemem ruhy umumyny esasanan dostlukly hemem doganly gatnaşyklarymyzyň soňky ýyllarda ýurtlarymyzyň arasynda siziň paýhasy hemem öňden görjülikli başlanmagyň netijesinde hasam putulanýanyny kanagatma bilen belläýär. Siziň aly hertiňiz doglaryň bilen birlikde Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk derejesiniň 25 ýyly bilen gutlaýar. Biz siziň bu syýasy hukuk derejeňizde hemişe gollaýar. Ýokunç keselleriniň ýaýraýşy tamamlanandan soň Türkmenistana sapar bilen barjakdymy, hemem ak mermerli Aşgabatda siziň aly hedatiňiz bilen duşşokdymy umyt edýän. Pursatyn peýdalanyp siziň aly hedatiňizde hemem başgalaňyza saglyk, bagyt, şeýle-de uzak ömür Türkmenistanyň dost we doganly halkyna bolsa, mundan belägem awadançylyk we rowaşlyk arzuw edýän. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti. Häzir bolsa Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen tanışdyrýas. Kerimoly Berdimuhammedow edebiýat, medeniýet we synody şäherleriň höwetçiň aýdymşyýaşyň we zehini çağılan arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň elan eden türkmeniň altyn asratly bayragyny almak uğrundaky bäsişigiň ýeňjisi diýip elan etmek hakynda Türkmenistanyň mejlisiniň karary. Şuňgur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň taýsy tagalary bilen Türkmenistan betaraplyk mekaniýalyp elan edilen ýerden şöhratly wakalary beslenýän berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzy dünýä derejesindäki ösüşlere beslemek, ata watanymyzy syýasy, durmuş ykdysadydan güýçli depgünni ösürmek boýunça giň möçürli döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Iqtisad aýdan uly ösüşlere eýe bolýan ýurdumyzyň merdana halky mukaddes garaşdyrmyzyň 29 ýyllyk bayramry, şeýle-de hemişelik betaraplamyzyň şanly 25 ýyllygyny münasip garşylamaga taýýarlyk görýär. Ýurdumyzda ýaş nesliň döwrüwa bilim terbiýe almagy, aýdymsaz şeper dörejilik, alym, sport bilen meşgullanmagy, giň dünýä garaýşly, ýokary medeniýetli, ruhy bilen adamlar bolup ýetişmek üçin ähli şertler düredilýär. Ýaş nesliň kalbynda sunugaty söýgüni terbiýelemekde hemem ösürmekde, täze zehinleri ýüze çykarmakda, hemem kämilleşdirmekde ýurdumyzda geçirilýän aýdymsaz bäsişikleri halipa şägirdlik ýoly möhüm ähmiýete eýdir.
Milli aýdym saat medeniyetiniň ýollaryny oňat bilýän hemem oňa belen tarapy goýan Mehriban arkadamyň parasatly halipaçylygynda Kerimoly Berdimuhammedow aýdym saat sunuty bilen ýygydarly meşgulanýar. Ol eýem halkymyzyň ýüregine çuňgur ornalan bir näçe saat eserlerini döretdi. Sunudy aleminiň ýaş ýyllady bolup, dürüjlük ýoluny düşen ýaş kompozitor aýdymçy saatanda Kerimoly Berdimuhammedow täze aýdym saatlar döretmegiň üstünde ýygydarly işe. Ol özüniň dürüjlük ilhamyndan joşup çykýan ýakymly hemem şirin aýdym saatlar bilen bagtyar watandaşlarymyzyň kalbyny egtirmez şatlyk hemem joşkun paýlap, olary belend maksatlara ruhlandyrýar. Oň dürli saat gurallaryny ezberlik bilen erkedip, ýerine ýetirýän aýdym saatlaryny bolsa, bedew badydan öňe barýan döwletimiziň ösüşleri, dünýä ýüzüne dolan adawry, jemgyýetimiziň asudalygy hemem bagtyarlygy öz boşly rewişde wasp Kerimoly Berdimuhammedowyň döredýän şirin owazy, joşgunly sunudy eserlerini ajaýyp zamananyň belend ruhy ýanglanyýar. Garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumyzda giňerme eý bolan taryhy özgörüşleri munasyp wasp edip, milli sunatymyzyň täze eserler bilen baýlaşmagyna uly goşant goşýanyny, bayramçylyk şäherlerini üstünlikli çykyş edýänyni, hemem halk köpçüliginiň gelýän köp sanly isleg arzulary, şeýle-de bäsişiň ýeňjilerini seçip almak boýunça toparyň towukanamasy nazara alyp, Türkmenistanyň mejlisi karar edýär. Kerimoly Berdimuhammedow edebiýat, medeniyet we sunudy şäherleriniň höwetçiň aýdymçy ýaşyň we zehini çağılan arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn taratly bayragyny alma ugrundaky bäsişiň ýeňjisi diýip oglan etmeli. Hemem ony Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zynjyry hemem 3500 manat bilen syralamaly. Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Mehmedova Aşgabat şäheri 2020-nji ýylyň 30-njy iýuny. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne milli ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlary bilen bir hatarda ýurdumyzyň dokmy sanaty sağlaşykly ösüş ýoluna düşdi. Pudugyň maddi enjamlaryň biniadynyň putulandyrylmagy, oňa täzeçil tehnologiýalaryň, öňdebarjy iş usullarynyň ornaşdyrylmagy iň esasy bolsa, hormatly prezidentiň belleşi ýaly bu urun alym esasy ösdirilmegi özüniň oňy netijesini berýär. Şonlukda ýurdumyzyň dokmy sanatyny öňürleýän ýokary hili önümler içki bazary üpçün etmek bilen bir hatarda pudugyň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Hormatly prezident we ýurdumyzyň dokmy sanatynyň maddi enjamlaryň biniadynyň putulandyrylmagy, bu degişi ýokary hünärli işgärleň taýýarlanmagy, şeýle-de oňy önümçilik kuwatlyklarynyň döwri baplaşdyrmagy bilen baglanşykly meseleleri durmuşa geçirýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birini urdy. Bu bolsa pudugyň hemme taraplaryň ösdirilmegini, oňy önümçilik derejesiniň ýokarylmagyny hemem önürleýän önümliň dünýä bazarlaryna orunlaryny berkitmegini şertlendirdi. Häzirki wagtda Türkmenistan dünýäniň durly ýurtlaryna özümizde önürleýän dokmy önümlerini uradýar. Bu ýokary sepetler biziň dokmaçylarymyzyň durly derejeli halkara forumlaryny hemem sergilerini üstünlikli gatnaşmaklary bilen tasdiqlanýar. Şonu olary dünýäniň öňdebarjy kompaniýalaryny hemem firmalaryny, dokmy enjamlaryny we iň täze tehnologiýalary önürjileri, hemem iýerjileri hyzmatlaşyga çekýärler. Türkmenistanyň dokmy ürünleriniň daşary ýurtlarda gurulýan sergi ýarmarkalaryna işen gatnaşdyrylmagy, türkmen dokmaçylaryny daşarky bazaryň mümkinçiliklerini öwrenmäge, hemem bildirilýän talaplary seljermäge, çeýe eksport hemem narh fiýatyny kemal getirmäge, bäsişligi ukuply önümleriň täze görnüşlerini özleşdirmäge mümkinçilik berdi. Daşynyň ýetirilýän harytlaryň orun tutýan önümleri önürmek boýunça hemem Türkmenistany önürleýän harytlary eksport etmek boýunça döwlet maksatnamalarynyň iş ýüzüne durmuşa geçirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Göktepeň dokma toplumlaryna şeýle Türkmenbaşy jins toplumyny, Aşgabatyň Pambark kärhanasyna çykarylýan önümleriň mukdary artdyrylýar. Hemem oň hili ýokarlandyrylýar. Bedew haryt nişanly jins önümleri Ýewropa hemem Aziýa döwletlerine eksport edilýär. Türkmenbaşy jins toplumyny döwri we tehnologiýadan işe girilmegi bilen bir hatarda önürleýän önümleriň hilini, şeýle-de ekologiýa howpsuzlygynyň talaplaryna uly ähmiýet berilýär. Aşgabatyň ahaly daşawydyň şeper Marin ýeňi şeýle-de Türkmenabadyň tikin fabrikaly ýurdumyzyň ýeri tikin kärhanalarynyň düýpli duruk täzelenip, hemem döwri baplaşdyryldy. Olarda tikin hemem trikotaj önümleriniň önürlüşiniň meşelerini ýokarlandyrmagy, olaň görnüşlerini artdyrmagy, şol sany durly idaralar üçin ýürüte eşikleri, sport libaslaryny önürmegiň hasabyna artdyrmagy mümkinçilik berdi.
Häzirki döwürde ýüpegi gaýtadan işleýän kärhanalaryň önümleriniň diňe bir ýurdumyň dokma pudogynyň dokma hemem tikinçilik ulgamlaryny däl, eýseme beýleki urduda uly islegdiri diýenigi has äşkar ýüze çykýar. Dürlü renkli hemem köpe uşunly ýüpek ýüplüklerini hemem sapaklaryna islegilen epesi artmagy hususy kärhanlarda eli dokulyan hallaň soňky ýyllarda ukunly üsýän amal haşam sanatynyň önümleriniň mysal üçin milli nagşylan hemem keşdelen öňürülmegi bilen şertlendirilýär. Şeýle-de ýurdumyň dokma sanatyna degişli täze dükanlaryň işe ýerilmegi halkymyň bölümleri bolan islegini kanagatlandyrmakda aýratyn ähmiýetli bolup durýar. Häzirki döwürde gala, bedew, goza, ýeňiş, nusoy, merwiýaly, nyşanly brend önümleri içerki bazarlarda bolşýary, daşary ýurtlarda da uly isleg bilerilýän hemem ýokary halkary ünümlerine laýyk gelýän önümler hökmüne ikrar edildi. Häzirki wagtda içinde önümçilik düzümlüğünü özgörtmeden geçirilmegi netijesinde şeýle-de paýtagtymyzda hemem sebetlerde ýokary sanaty önümçiliklerin ulanylmagy berilmegi bilen bu pudyk degişli önümlüğün önümçilik mukdarlaryny iýlikdarly artdyrýar. Pudygyň önümçilik desgalaryny häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýän täze önümlüğün öňürlýänini bellemeli. Şunlukda ýurdumyň dokma sanaty kärhanalaryna pambarlygyň önümçiligi, şeýle-de matalarynyň täze görnüşleriniň önümçiligi ösürilýär. Muň özi dokma pudogynyň işgärleriniň içerki bazaryň talaplaryny, halkymyzyň isleglerini içgin öwrenip, şoň esasyny täze önümlüň artdyrylmagyna ähmiýet berýändiginiň nowatdaky subutnamasydyr. Türkmenistanyň dokma sanaty ministrliginiň önümçilik kärhanalary özleriniň iş tertibini döwrüň talabyna laýyk derejede saýlaýar. Hemem häzirki zaman matalaryny, libaslaryny taýýarlamak boýunça maksatnamalaryň şäherleri durmuşa geçirýärler. Milli liderimiň belleşýäli dokma sanaty kärhanasyny önürleýän haritlaň ekologiýa derejesine aýratyn ähmiýet berilýär. Ýurdumyzda ösürilip ýetişdirilen patadan taýýarlanýan nak ýüplükler jana ýakyn lawasary önürmegiň baş şertini emel etdirýär. Şeýle-de paýtagtymyzda hemem sebetlerde hereket edýän dokma kärhanalaryna ýüpek matalaryň önümçiligine ähmiýet berilýär. Ulgamyň önümçilik toplumlaryny önürleýän haritlar dünýä bazarlarynda öz ornlaryny barha potalanýarlar. Türkmenistany önürli diýen nişan bilen eksport edilýän haritlar daşary ýurtlaryň talapkär bazarlarynyň geçkinli haritlaryna öwrüldi. Dokma sanatynyň önümçilik desgalarynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede döwruplaşdyrylmagy, pudogyň maddi enjamlaryň biniýadynyň potalanylmagy burada alınıp barýan işleň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirdi. Pudo degişli senat kärhanalaryna oturdulan döwrubap enjamlary, ustatlyk bilen erkedýän işgärler, hünärmenler asyrly zähmetiň nusgasyny görkezip işýärler. Olaň birleşen zähmet netijesinde ýurdumyzda önürleýän dokma önümleriniň görnüşleri barha artýar hemem hili ýokurlanýar. Bu bolsa ýurdumyň eksport mümkinçilikleriniň giňelmegine has hem ähmiýetlidir. Hormatly prezidentiň taýlaty bilen dokma toplumlarynyň döwruplaşdyrylmagy, olary ilmiň iň soňky gadananlarynyň işiň ornaşdyrylmagy, işgärliň iş hemem durmuş şertleriniň gowlanylmagy dokma sanaty pudogynyň işiniň netijeleriniň ýokurlanylmagynyň baş şertini emel etdirýär. Bu bolsa öňdürýän wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilmegini üpçün edýär. Şugun Merkezi Aziýa döwletleriniň hem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministrleriniň nowatdaky duşugy sanly video aragatnaşy arkaly geçirildi. Duşugy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary, Gazaqstan Respublikasynyň, Qırgyz Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň, Türkmenistanyň hem Özbegistan Respublikasynyň daşary işler ministrleri gatnaşdylar. Merkezi Aziýa döwletleriniň hem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň daşary işler ministrleriniň duşugyna gatnaşyjylar syýasy diplomatik ugur boýunça özara hereketlere hem sowda-ykdysady hyzmatlaşygyň esasy meselelerini seretdiler. Owganystan'a ýagdaýlaryň gadyryşdyrylmagy hem dürli pudogar boýunça hyzmatlaşygyň giňeldilmegi uruny bilelikdäki gurallaryň ýoly goýulmagy mejlisiň dowamyny garalan esasy meseleleriň biri boldy. Ministrleriň duşugyna Türkmenistanyň owgan meselesi babatyndaky garaýşlary beýan edildi. Onu Türkmen tarapynyň goňşy döwletdäki syýasy hem durmuş ykdysady ýagdaýynyň gowranylmagy urnaky köp taraplaýyn görnüşdäki hyzmatdaşlygy gollaýanyny hem bu urda ýurdun ähli syýasy diplomatik mümkinçiliklerini giňden peýdalanmagy taýýardygyny taly. Şunun bilen baglykda Birleşen Milletler Guramatynyň meýdançatynyň ulanylmagynyň aýratyn ähmiýeti bellenildi. Şeýle-de duşuň dowamyny özara maýa goýumlarynyň sebitleýän infrastruktura, uly kommunikasiýa, durmuş we energetika ulgamlaryny taýsamalarynyň artdyrylmagynyň mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Taraplar sagalyk goraýyş, energetika, uly daşgoşy gorumak urlaryny hyzmatdaşlygy potalanyrmak boýunça da pikir alýar. Türkmenistanyň Mali we Iqtisadiýat ministrligini Türkmenistanyň hökümeti bilen Beýik Britaniýanyň hem Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalarynyň hökümetiniň arasynda durnukly ykdysady ösüşi ýokurlanyrmak barada özara düşünmek hakyndaky ähdnama gol çekildi.
Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň orunmasarynyň Norwegiýa paşalygynyň Türkmenistanaky adatdan daşary dowlat ýarly ilçisi. Hememe Norwegiýanyň Daşary işler ministriniň Owgan boýunça ýürütigi wekili bilen video aragyş gulmak marhaly duşy geçirildi. Duşyň başyna diplomatlar, syýasy, sowda, ykdysady we medeni ynsanperwer urlaryna Türkmen Norwegiýa gatnaşyklarynyň mundan belägem ösdürilmegini iki ýurduň agrarly dony bellek geçdiler. Sanly video aragyş arkaly garaşy döwletleriň arkalaşygynyň ykdysady geňeşiniň 86-njy mejlisi geçirildi. Mejlisiň başyna döwletler sowda ykdysady hyzmatdaşynyň ileri tutulýan urlary, şeýle-de arkalaşygyň ada ýurtlarynyň arasynda özara bähbetli gatnaşyklaryň gadalaşdyrjy hukuk binýadynyň putulanylmagynyň meseleleri ara alınıp masadaşyldy. Garaşy döwletleriň arkalaşygynyň sagaly şabatda hyzmatdaşyk boýunça 30-njy ýürütme mejlisi video konferensiýa görnüşine geçirildi. Duşun gün tertibi arkalaşygyň döwletleriniň özara gatnaşyklarynyň dürli ulary boýunça möhüm meseleleriň bir näçesini öz içine aldy. Russiýa Federasiýasynyň Sowda Senat idarasynyň wekilleri bilen geçirilen duşa gatnaşyjylar Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky sowda ykdysady hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini belediler. İki tarapyň gatnaşmagynaky häzirki hemem geljek taslamalar agra alınıp masadaşyldy. Şu gün paýtagtymyzda Türkmenistanyň Mejlisiniň Demokratik Partiýasynyň syýasy geňeşiniň, Senagatçylar we Telekeşler Partiýasynyň jemgyçilik guramalarynyň, Bilim ministrleriň, Sagaly Uruş we Derman Senaty ministrleriň, Sport we ýaşar syýasaty ministrleriň, Alymlar Akademiýasynyň ýolbaşlarynyň hemem wekilleriniň gatnaşmagynda arkada prezidentimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni dördüji milli lider ady bilen maslahat geçirildi. Melim bolşýaly ýurdumyzda arkada prezidentimiziň peýgamber ýaş münasibetli giň möçberli dabaralar geçirildi. Milli liderimiziň ak goýun toýunyň ýurdumyzda edermen gallaçylarynyň gazanan ajaýyp zähmet ýeňişine gabat gelmeginde çuňur many bar. Şeýle-de döwlet başçymyz ýurdumyzyň welaýetleriniň häkimlerinden gallaçy kärenetçileriň watan öňündäki döwlet borçnamalaryny ýerine ýetirenlikleri baradaky hoş habary uly şatlyk bilen kabul edip, bu işleriň ýurdumyzda rızgal berekediň bolçulugyň üpçün edilmeginde aýratyn ähmiýetlidigini belledi. Masawata çykyş edenleriň belleşleri ýaly arkada prezidentimiziň hoşniýetli insan gatnaşyklaryny, halkymyzyň asyrlaryň dowamyny döreden ýaxşy desturlaryny wasp edýän eserleri döretmegi ýurdumyzda amal aşyrýan işleriň uly ruwaçlyklara beslenýändigini alamatlanýar. Milli liderimiziň ýakynyna ýurdumyzyň ähli welaýetlerinde iş saparlaryny gurap, owa zähmetkeşleriniň ýaşaýyş durmuş şertleri, olaryň alyp barýan işleri bilen gyzyklanmagy owa zähmetkeşlerini beýik geňişlere ruhlandyrdy. Her bir işte nusgoluk görüllü görkezýän milli liderimiz ýurdumyzyň daýhanlarynyň ihlasy zähmeti bilen döredilýän bereket bolçulugyny, ruhunyň göterilip, buğday atly täze goşgyn döretmegi, asylly işleriň çeper dörejilik arkaly wasp edilýändiginiň nowatdaky suwutnamasyna öwrüldi. Masadyň dowamyny oňa gatnaşyjylar arkada prezidentimiziň doglan gününiň ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany wakalar bilen utgaşmagynyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne İl ýurt bähbetli beýik tutumlarynyň asylly işler bilen bir bite wysadaşygy emele getirýändigini ýygytydylar. Masadyň dowamynda hormatly prezidentimiziň eserleriniň ilat arasynda, aýratynda ýaş nesilleriň arasynda, şol sany bilim ojaklaryna giňden wagt edilmeginiň zerurdygyny ýygytdy. Masada gatnaşyjylar nusgoluk mektebe urulan kämil eserleri döredýändigi we umuman ýaşlaryň watansöýçilik ruhyna terbiýelenmegi, olaryň dünýä alymyna çuňur aralaşmagy ugruna ýygydarly alada edýän üçin milli liderimize alkyş sözlerini aýtdylar. Şeýle-de olar döredilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugruna Anaň öňürýäni gurulşyk önümleri döwlet derejesine geçirilýän ferglerde de munasip orny eýe bolýar. Ýergelenne bölümleriň daşary ýurtda öňürýän gurulşyk önümleriniň hil derejesiniň birjigem kemdäligini bellemek gerek. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň telekeşlerini berýän kömekdir gollaglaryny ruhunyp, zähmet çekýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeşler Birleşmesiniň agzasy bolan Mar welaýatyndaky Akunji hususy kärhanasynyň telekeşleri gurulşyk önümleriniň has kämil döwrubap görnüşlerini önümçiligi ornaşdyrmak bilen umut iş netijelerini gazanýarlar. Telekeşlerin çekýän ihlasy zähmetleriniň netijesinde öňürleýän bu gurulşyk önümleri ýerli howa şertlemizde durnuklygy, hemem gurulşykda yssydan sowukdan goraýjy, ses geçirmeýän önüm hökmüni aýratyn tapatanyp giňden ulanylýar. Häzirki döwürde amatlyk hemem ygtybarly bu gurulşyk önümleri ýurdumyň şäherinde gurulýan ýaşaýyş şaýlarynyň hemem beýleki medeni maksatly desgalan içki we daşy görnüşlerini öz boşly bedeg berýär. Işığı telekeşler TV taýdan arasy bolan bölümler bilen içki bazarlamada ýeterlik üpçün edýärler.
hususy kärhananyň işleri özleri barada döredýän şeýle giň mümkinçilikler üçin arkada prezidentimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Yurdumuzda berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe döwlet başçymyzyň güneşli diýarmyzy kiçik we orta telekeçiligi gollamak hem ösürmek barada edýän ýa-da aradasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahal welaýatynyň çar günjünde gurulyp ulanylmagy berilýän önümçilik kärhanlara döwletimiziň ykdysady kuwatyny putulandyrmagy, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokulnyrmagy, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardym edýär. Muňa bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe tarabynyň Owadan Nepe geňeşliginiň şäherinde ýerleşýän Aýs harit nişanly alkogolsa da gadanlaryň içleri önürýän kärhana da aýdyň mysal bolýar. Hormatly prezidentimiň güneşli diýarmyzda telekeçiligiň bünýadyny berkitmek hem ony mundan belegem ösürmek barada edýän taýlarlary Ahal welaýatyna da bu işiň has netijeli ýoly goýulmagyna uly ýardym berýär. Häzirki wagtda welaýatda telekeçilik işini alyp barýan kärhanalaryň hem urarda zähmet çekýän adamlaryň sany barha artýar. Welaýatyň Göktepe tarabynyň Owadan Nepe geňeşliginiň şäherinde ýerleşýän Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Aýs harit nişanly telekeçi kärhanada özüniň önürýän önümleriniň ýokary hil derejesi bilen ila tarapynda uly meşhurlygy eýe bolan kärhanalaryň biridir. 1 hektar meydana ýerleşýän dünýäniň ösüni alyk senatynyň iň kämil tehnologik enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilatyň köp isleýän alkogolsuz gadanlaryň içilen ençeme görnüşleri önürilýär. Bu ýerde önürilýän alkogolsuz gadanlaryň içiler gyýywatyň içinde halk tarapyndan köp isleýän önümleri öwrüli. Kärhanada ekologiýa taýdan araçlar bilen tapatlanýan biçilen ýarym litrlik plastik gaplara gaplanan görnüşi önürilýär. Bu ýerdäki önümniň esasy aýratynlygy olaň şeker önümçiligi arkaly taýýarlanýanlygydyr. İçilen öz atlary ýazylan ýürüte taýýarlanan owadan gaplara gaplanmagam önümüň haritlik görnüşini has oňat berýär. Aýs harit nişanly alkogolsuz gadanlaryň içleri önürýän kärhanada häzirki wagtda suwy gaýtadan işleýän önümçilik sehi, önümçilik barlykhanasy hem çyýmal we taýýar önümleri ammarýaly bölümler hereket edýär. Dürli meýwe önümleriň hoşboý ýysyny berýän datly, sowuk içkiler ýürüte enjamlaşdyrylan barlykhanada hil gözegçiligine geçirilýär. Hil barlygy ýerine ýetirilende her 30 minutyň dowamyny suwuň talyklygy, wadorod görkezjisi, chloritliň mum muktary, taýýar önümüň gowru agram paýy, turşulygy, kömür turşu gady, gady agramlary, ýysy, renki, tagamy, hil we muktar taýdan ýetirli gözden geçirilýär. Bu bolsa özgedegini önümüň ýokary hili bolmagyna hem alyjylaryň artmana getirýär. Alkogolsuz gadanlaryň içleri önürýän kärhanada önürilýän ýokary hili içkiler buýrumlar esasynda ýurdumyň welaýatlarynyň hem paýtatymyzda Aşgabat şäheriniň sowda nukatlaryna uğradylýar. Kärhanada önüm daşamagy ýürütüleşdirilen awtologlaryň bir näçesi bar. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Ahal welaýat komissiyasiniň hünärmenleri bu kärhananyň az bir işgärläriniň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň maslahatlaryny hem gollawlaryny berýärler. Kärhanada häzirki wagtda ýaşlaryň 50 goýur zähmet çekýär. İş ümdüňi barha ilerleýän bu hususy kärhanada geljekde de ila tarapyndan has köp isleýän önümliň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmagam gödüňiz tutulýar. Kärhananyň az bir işgärleri Türkmenistan bir tarapdan mekanilip olaydylan şuýlada özleriniň çekýän halal zähmetlerini gowanyp ýurdumyzda telekeçiligi ösürmek urna edýän ýa-da aradasy üçin milletiň arkadagyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly adamlar, indi ýurdumyň welaýatyna we paýtagyna Aşgabatda 30-njy iýulda saat 20-den 1-nji iýulda saat 20-de boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habary bilen tanşalyň. Balkan welaýatynyň Kapriýan burtly howa bolup Demirgazy kunwataryň tedis sekundy 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gejesini 20-25 gradus maýl gündüzine 32-37 gradus ysy, kenariýa taraplaryna 26-31 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna Adkem burtly howa bolup Demirgazy kunwataryň tedis sekundy 94 metr ýetýän şemal usaryp, howa gejesini 18-23 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Mary welaýatyna az burtly howa bolup Demirgazy kunwataryň tedis sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp, howa gejesini 16-21 gradus maýl gündüzine 33-38 gradus ysy bolar.
Lewap vilayatyna az bulutly hawa urup demirgazyk günmatardan tedegi sekundy 8-13 metr ýetýän şemal usaryp. Hawa gejatine 17-20 gradus mayl, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Daşoğlu vilayatyna az kemburly hawa urup günürtü günmatardan tedegi sekundy 9-4 metr ýetýän şemal usaryp. Hawa gejatine 17-20 gradus mayl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Paytaxtyn aşgabatda az kemburly hawa urup demirgazyk günnordan tedegi sekundy 9-11 metr ýetýän şemal usaryp. Hawa gejatine 20-22 gradus, gündüzine 34-36 gradus mayl bolar. Şeride ýurdumyz boýunça iýul aýynyň birinden magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmany araşdyrýar. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary ýetirýärmiz jemleýäs. Berkarar döwletimizden bagtyýarlyk döwründe ata watanyny türkmensa, ähli wagtlarda ösüşleri efenýär. Ähli ösüşleriň ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolan, edileşer. Dünya ölçeglerini kıvapta şurlayan yaşayış zaýlardyr edara zaýlarynyň ulanylmagy berilmegi, mehriban halkymyz hakynda edilýän biýmetçör aradanyň aýdym tutnamasy bolup, ýanyň howpsuzlyk düzgünlerini üpjetmek meselesine has oýlanşykly jogapkärlik çemleşmegi talep edýär. Ýaşaýan, zähmet çekýän raýatlarymyzyň ýanyň howpsuzlyk düzgünlerini jogapkärçilikli bolmaklary hökmandyryp, Türkmenistanyň Seri işler ministrliginiň ýanyň howpsuzlyk gullugy sizi mehriban ýerleşler, günnelik durmuşda gerek bolan elektrik enzamlaryny talawlaýyk gurnamaga, ulanmaga çagyrýar. Howanyň ysy bolmagy bilen baglylykda ähli ýerlerde elektrik sowajy enzamlar ören köplenýär. Şonuň üçin hem olarda durly näsarlyklar sebäpli ýanyň döremek howpy ýüze çykýar. Elektrik akımının bir nokoduna çinden aşa agram düşmez ýaly, oňa bir wagtda bir näçe elektrik enzamlaryny birikdirmeli däl. Elektrik akymyna gereginden artykmaç kuwatly goraýjylary tutmak, bolan goraýjylyk ukybyny peseldiýär. Aýratyn ünsbermeli adam soňky wagtda giňden ýaýran elektrik sowajy enzamlary gurnamak, olarda bejersiz awatlaş işlerini geçirmek, ýörüýte şol orada işleýän hünärmen tarapyndan ýerine ýetirilip, elektrik akymy